diýer. Yok atası. Aktıcığımın dünyayı görmem hiç erip gidecekler. Maya! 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 Yeri näme? Oğlum korkaday! Oğlum görecek bolsaň irrek gelmele keninde. Giyeceğin yarına näme işläp ýörsiň? Äkitdiler oğlumy. Nine akittiler? Kıyın salmağı. Ay şey diýsene, yüreğime yardım. Kıyızlara ayda var, arlıklarını kokca yosunlar. Eşdiyen mi kanım? Ay keyvani! Alet etme özüm var ayağınlarına. Yok sen bir koloyda var mı var? Arlıklara bendiğinin iyisi çıkar. Oğluma bolyan neler? Näme bolman? Men oğlum bolyan bolsa wara. Demirden hökman başlı kaymanlar Maya. Bolya, sağ ol. Pagatın ýokmy? Saat götüremem. Sen nämen boldy? Indi garaşýan. Indiň araşýan? Lukman şeýler ýükdelepdirler bolyn. Şuň diňe ogul bolduryarlar. Bizim oğlumuz olsun da Hudaýym. Gaýy etme, ne diýip bolsa oğlum o. Agyňdan Hudaý estim. Gutluyan Jorajan. Jorajan gözüň aýdyn. Ýaşlar uzyn bolsun. Ýagdaýlaryňyz gowum gözüňiz aýdyn. Sağ olun. Çağılar getireýinmi? Yok, hoglukman. Ataýyp kim? Talip bolmaly. Men Kutlayan tiziň oğluňyz bolly guşluk. Ýaşy uzyn bolsun Serdar. ejeme bir boşlaýyn. Bizimki näýdike? Ala detmeň bolly guşlar. Maralca alawry. Kurwana çağalarynyň bolany ayan bolup durýar. Ýöne näme üçin o maňa diňe oğluny tutup durka? Bu nämeň alamatyka? İyilik bolsun na Hudaýym. Cerencan näme boldy? Uğrun ýoklu. Maralcan. Şol taýstur diýwank ýene bolmady da. Wah, bu edek näme boldy? Şo üňki ýaly. Heki daýlyk. Wah, näme de bolsa, dokudaýdan bir kun alanam bolsa çagan taklap bolardy. Hudaýym özü bir gowsun etsinne. Wah, Maral, bolum, 4-nji çagasy. Bilýänle, öňkü çagasy meň nowatçy wagtym şeýle bolupdy. Ayşe'den, adamyma aýtmaň çagamyň beýle bolany. O agatagır deger. Bağlacığım elime alıp bağırma basıp bilmedim. Ece diyen sözünü eşitmekten mahrum olayım. Men qaramaňla ekenim. Tağutşan köşür, Hudaýdan gelenler gayrat et. Vah, menki yine olmadı. Adamim şu sapar şeyle bir qaraşdy.
Yok. Ol endi meni bağışlama. Barынан emetir. Gaýninem ölmäge magtygmy malsadım diýen arzulary. Puç boldy da. Şu jagada oğulcugmur berdim diýip beräýmeli. Men näme günäm arka? Maraljan, Alaoğlu. Tağutcan, muňa bir işitirmez, başyň ýaşdyr gaýrat etdi ol. Tağut, azajyk uklajak bol. Men aňar fotowlardan habar alaýyn. Bolýarmy? Wah, iň soňky jo umidim amedille. Ademim inni meni soğuşat. Tağut Hudaýdan gelenler. Adamyňam oňa düşünýänler. Özüň gynama. Wah, gaýninem pahireşdäýse hat agyrlaşar. Agtymy getirseň menne kefel galmaz diýen arzulary üzüläýdi. Men nime etip öýe boş barar? Yok. Men öýe barman. Beýdime Tağut. Ehli zadyň bir çykalagy bardyr. Özüni el aljak bol. Bir azajyk uklajak bol. Maral berdiğimle meni bağışla. Meni öz hasratımı size daýdyp gynandyrýar. Eneler bir-biriniň hasratyna düşünmeli. Onsoňam hasraty çeken düşünýänler. Azajyk köşeş. Wah, ine bolup bilmedim demi. Açılsa gıylar yapar, sana yerinden kalmak bolunok. Men ödüm näme üçin ayamaly? Men adamym 3 ay mundan öň aradan çykdy. Şonu maňa ýaşaýyş gutarany döndi. İki oğlum bilen gaýnlarym köşeşdirmek üçin yüreğime daş ağladım. Ağladım, içimden ağladım. Olara hiç zat görkezmedim. Wah Maraljan, sen öz hasratyňy özüňe ýetdik ekendi. Meni bağışla. Alla köşeşdir. Alsam bolýarmy? Hawa. Ağlamasın koyaydı. Köşeşir deydi mi? Maraljan, Alaoğlu. Oy bu sen oğlum olsun. Tağut.
Maral, otyermi? Otyermi. Maralcan, sen ne hilim erdeki? Sen şu herekedin bilen bir maşgalany bagtletdiň oturuverdin. Bir ojaga döwlet getirdin. Ömrüň uzak bolsun Jorajan. Wah, bilmedim-de Jerenjan. Bir işe etdim bolyn. Men ne derejede gayratlygym ya ejiligim ertir öýe baranymda belli bolar. Ömrüdok bolsun. Albalacığım toy geçti. Yaşbala. Oğlum yaşı uzun olsun. Sağ ol. Toylarında Derdim dip beriligi bolsun. Taňar ýakan. Nährene ömrüdok bolsun. Tuğulama bolu bilýär. Getirmaňa eder pahlasyň. Karasy gözüme diýeni. Boýumda näleneň bar. Gel de sen atyňa mindirek. Atın kutlu olsun malasam. Ömrü uzak bolsun. Eneň atan kuwunsun. Menem şolar bilen bile kuwunayn balasam. Karasy gözümde raýlanaň ýat. Ýaşy uzun bolsun Maral. Sağ ol Sadat. Taňry ýalkasyn. Size de jerenikiňi de Hudaý etirsin. Sağ ol. Aýdanyň gelsin. Sağ ol Maralcan. Ene ata boşluk tüy getirdim. Getirdim maňa ver. Aktygym melipdir öýe. Balam melipdir öýe. Oy, ýaşlym oy. Ýür ataň ýanyna baraly. Oy balam, oy. Ağlama. Oy balam, oy. Oy gülüm, oy. Tuğulama. Bu näme beýle ağlýar? Hani kıydın maňa ýarany? Sağ olun, taňry ýalkasyn. Agtyk ýaşy uzun bolsun. Sağ olun, sağ olun. Häzir. Sigin ben getirdim maňa ber. Häzir hemmeňizem götürersiňiz. An koýan kıyzagym ağlamany. Koýany koy. De, hani. Han koýany kıydym tesin koy, han keýwany. Kıyzagyny şu ýerde getirali. Ata, zigim adyna näme dakkar? Näme sen bilen okmy? Ýadyňdan çykardyňmy? Atam gyzyňyz bolsa ne mehri dakkar diýipdi. Han enesi, garren etinden galanyp boyunmagyny getir bakar. Bor. Al apapy. Enesi, sen meniň alajatyny täze işipsiň o. Al gydym. Nesip etsin. Ýaşyň uzun bolsun malam. Görjegiň gowluk bolsun. Oh
Maralcan, men mektebe gittim. Bolýagydym, sagaman bar. Sadap doganmyň kömekçisi ýetişipdir. Tügeleme, iki ayaklı, iki ünlü diýlenne. Mährijiň dogluny edil ýaňy ýaly. Şu agtajagym dünýä iňeli bäri men özümiň taýym tapan ýaly boldum. Men mähri doganjagym gaýdyp geldi diýsem boljak. Marala jaňy diýdimiken? Göçýänmi gaýdyp? Maraljan, biginni gatnaşaly. Siziň şehiriň aňyr çetinde ýaşaýanyňyz ömür gowdat. Oglumy görüp ýörsem birden ejizleýmeýin. Zerur bolsa telefon berýän meren jaň edäý. Ine al. Hani? Bolýa. Zerur bolsa jaň ederin, Maraljan. Ay bolýala. Oňaýynla. Maral berdiňmi? Mümkinmi? Gel Serencan, geçiver. Maral berdiňmi? Köýene ýazgylary seredip oturýarsyňyz boli, ýa kitapda ýazmakçymy? Serencan, inni mene nämeçem hiç bilýän nälerin. Şol taýstur diýwan nädip tapjagymy bilemok. Oğulcuğum giycelerine düşümden, günnizem hoşumdan çıkanok. Doğru ediyen Maralcan. Şu yazgılardan on salısını alıp can edeyimeli. Vah! Men şu yazgıları neçe elim alıp koyanmy özümen bilemok. Hergedek içinden täze bir salygy çykajak ýaly bolup dur. Näme? Olar o ýerde ýokmy? Telefon belgilerini bilip can ettim. Emma o yerde başka adamlar yaşaya. Olar bir ýan başka jaýa göçüpdirler. Maralcan, sen gaýgy etme. Biz olary hökman tapar. Ýör bizim aýmyza öteli. Ecem işten gelenler, oň bilen tanışarsam, tapaklarymda saýnyp görer. Ola sen bize bararsın garap. Gelin mi gıydın? Sen yeki del yalla. Hani gelin hani? Tuveleme, geçiverin. Salamu aleyküm. Wa aleyküm, boğulun kim? Ece, muňa ady Wepa, bizim sınıfımıza täze geldi. Şeyle masıl, görnähil mehirli oğlancık. Ece, men näme? Wah, sana döneyin gıydym. Hani gelin? Eliniz ýuwun, men sizni naharlaýyn. Wepa, görýäňmi sureti? Bu meniň atam bilen doganjymyň sureti. Olar ekiller ekeni. Aşgabatda yer titremesi bolanda, onuň doganjygy ýitipdir. Atam onu gaty köp wagtlap gözläpdir, emma tapmandyr. Bu suret bolsa men qaqamakdy. Ol uçurman ekeni. Men tak dünýä inmäkä minip gelýän ulogy çaqyşyp gelek bolupdyr. Men qaqamydyň şu suretde görýänmi? Ýöne ejem bize qaqamarada köp gurrun berýär. Mehri gıydym, gel maňa kömek et. Wepa, sen görüver, men ejeme kömekleşeýin.
Ece, Wepa sınıfımıza täze gelen soň, hiç kim onu yanına oturtmadı. Men oturttum Ece. Doğru edipdirin gerek Ece. Howa doğru edipsin gaýdym. Yüregiň ýoklugy edil ejeňde. Alyňyny tüýç köke bilençin. Ece, Leyli bilen Ceren Ecem geldi. Şeýlemi? Garaşyp otyrdım. Mehrijan gowjamy gyýdym. Okulyň ogmy? Hawa. Wah, Cerenjan, gelinin gowulaydy. Maraljan, sagurgun otyrmysyň? Salamu aleykum. Wa aleykum. Görsen nählik edepli joglan ekeni. Mehriň sınıpdaşy. Leyli, Wepa, yürüň oýnalyň. Barın çağılır, ulu tawda oýnaýyň, barın. Barın oýna. Maraljan, ýagdaýlaryň oňy Şükür, öýde ýagdaýlaryň gowmy? Maraljan, ol oglançyk kim? Nerden geldi? Ol Mehrijan bilen gelipdir. Ady Wepa. Men oguljuňmy tapaýdym kaň öýdüp, ýüregim bir hili bolup gitdi. Berler kitabı. Kitap menki. Berler kitabı. Kitap menki diýdimi? Çiğişik. Desedim uşmaňyzy. Özüň çyşyk. Ecem aýtsaga. Sen dünkü kabul eden daýaw geliniň bara. Şoň ogulçygy boldy 4,5 kilo. 4,5 kilo. Söwedimi? Pelwan. Pelwan keni ýok. Oý goýdum. Saňa näme boldy he? Ece ve parmağa çiğişik söktü. Hey, bolmanyr o ýa. Goýany. Geleniň ýaňban eýe murşup ýetişäydimi? Hani goýdyň, goýup alam. Goý aglama. Özüň başlansyň. Oňuşmajak bolsaň gaýdyp getirmen. Aglama. Bar oýna ber. Cerenjan, men saňa jaň edip gelip gitdiýeniň sebebi şuň bir adaçyk ymyzganypdyryn. Şol tawus düşümde maňa bir zatlara diýip ýör. Bu näme alamatka? Wah Maraljan, olary hiç kellemden çykaram. Şoň üçinem olardan düşüňe geli. Alada galma. Wah. Ahir hayır bolsun na Cerenjan. Oğlumun can sağ bolsa bolýa. Dağı men näme diýeýin? Maraljan, menini gaýdaýyn. Senem nowatçylygyňdan soň adyrak diňji bar. Ýa-da. Ýoklu. Dynç bolmaz Cerenjan. Häzir gaýynlarymam gelir. Bilejen ahir ediner, oturur, gürleşir. Sadagym garaşýandyr. Men gaýdaýyn jograjan. Leylijan gaýdym. Ýür gaýdalyp alam. Ýür. Mehrijan Wepa, biziň käde baryň bolýarmy? Atam gelipdir. Ata, hani enem gelmedimi? Eneň dogurlaryna galdy. Erkir geler gyýdym. Leylijan, senem bärdimiň. An gelen bärik gyýdym. Tügeleme. Salam. Cerenjan, näme? Baryňyz aýagy üstünde. Men gaýdyp barýardym da Wepada. Oturmaly ekeniňiz. Salamu aleykum. Wa aleykum assalam. Oglunçyk kim? Bunun adı Wepa, sen adyň bilen de Mehriň sınıpdaşy. Şey diýsene. Tügeleme. Leylijan, sen näme maňa aýdym aýdyp bermeniňçe bolýarmy? Aýdyp berdi. Anygyydym aýt. Alo, tiz kömek, dinleyen doktor kömek. Suwa düşüp bir çağ kızlar mana başladı. Familia diye korcuk, adı näme Äşe, onda men tiz varcak. Ay berekella. Gyzgynyma gaýdypdyr gyýdym. Me, şu jaga derman iç. Al. Inni gowlaşarsyň. Gejesi bilen ýatmadan gyýdym. Ukyn gelýärmi? Yok, ukym bilen ok. Azaçyk ýatsaň gowlaşarsyň.
Beýle irkimkä gelin. Eýilip bolsunna. Häzir gyýdym, men gapyny açaýyn. Uy, Wepacan sen miydin? Salamu aleyküm Maralacı. Wa aleyküm. Eýilik midir? Beýle eýirlepsiň. Mährowum Maralacı. Gijesi bilen gözagıma geldi durdy. Zordan men daňatýança garaşdym. Wah, Mehirjan gowy. Ýöne bir adajyk bokurda galypdyr. Mährini orsam bolýarmy? Näme bolman? Hani ýör. Han dur hani. Seňe bir hili gyzygynyň bar ýa-Allah. Sen Mehriň ýanyna bar, men häzir barýan. Salam Mähri. Salam. Men seni Allah dedik gaýdy berdim. Oňurypsyň Wepa. Menem seni gaty göresim geldi. Ýöne ejem aýtmaga utandym. Pencerem çykaraýyn, ýoksam gaty sylay. Han sen dur. Gydygynyň barlak göreli. Meş şunu koy. Han ağzını aç. Oo, bokurdoğun kalıptıra. Vah, siz soğukta diýdiňiz mi? Ýok, Mähri, biz soğukda diýmedik gerek. Ýok. Wepacan, han ýür bokurdoğun emläli. Ine şoň bilen bokurdoğun çaýka. Öz boyun wagtyny Wepada gaýtdyr o. Joracan, gijesi bilen mehri gyzyryp çykdy. Daň bilenem gelip Wepa gapyny kakyp dur. Görsem olam ýanyp barýa. Şu ýerde men gaty pikire batdym. Wah, şu işten soň Tağ soň salygsy boýunça olardan habar alyp gaýtaly. Bolýarmy? Ýerine etýär. Bolýar. Mümkinmi? Salam. Salam. Gel Leyli. Gowatyrsam maşyk-maşyklar. Leyli, sen bolşuň nähili? Utanan okmy? Oýlanman bir zat diýende oturup berýäňler. Dogurda, siziň atlaryňdan utgaşyk gelýär. Ýa-ha siz ekiller bolmaly, ýa da aşyk-maşyklar. Bolýar, biz doganlar bolaýar. Şeýle gerek Wepa? Orla Mähri, Leyli şeşikdir de, diýer goýar üns berme. Bolýar, indikide Wepaňa tügerjek bolsa men aýtmarnym. Ýoksa-da, gaýynlaryň ýerde. Görlen oklar, janlary bir sagmy? Wah, Hudaýa şükür. Olar tirkeşip molla gara diň jalmagy etdiler. Eçe, biz onu mektebe gidip He, Mehirjan, haçan gelersiňiz? Ay bilmedim, sinamız tamamlanandan soň gelerim-de Eçe. Maralacı, Jaralacı, sen agdan soň gyzlar bize gidersin. Bolýar. Üstünlük arzu edýän gidiveriň. Gaty gijä galaýma. Baran soň mesleğine kompüter öwredern. İnternete çykmanam öwretjekmi Wepa? Hawa öwredern. Ýeriň ona çalp gidelim. Maňa da öwredersiň Wepa ýa-da Mähri öwretjekmi? Geçen de Mähri öwredipdiň. Seni gyýyp gowja bolgun. Dogurda, näme aýdýanam ýalanmy? Leyli, Aýgül, gelin bir maslahat edelim. Leyli, sen oturuşdaýdyň. Aýgül, sen bäri geçe. Onna şeýle. Okuwy soramyz soň kim haýsy käriň eýesi bolmaly?
Okuwu soramazsaň, men Lukman bolmak arzum bar. Men Lukman bolup ejemin kärini dowam etdiresim gelýär. Wefa, hanay sen kim boljak? Men antak belli karara gelemok. Aýgül, sen kim boljak? Men otaramdan soň saat molunmasy bolasym gelýär. Wefa, Serdar, dostlar. Gelin üçüýümizde motosyklem bolalım. Wefa, sen öýüň deňinden geçeňde bir gudak berersiň. Gyýlar bolsa han-ha Wefaga çykyp barýar diýerler. Men bolsam köýdek sesleniren. Beýle bolsa menki 3-nji bolýarda. Diýeni Murat, sen ilkinji bolup kime minirersiň otlyňa? Mährin minirer. Wefa, ruhsat etse minirersiň-de. Leyli, sen bolşuň näbili? Sen näme utanaň okmy? Biraz rahatlyk bolsa seni minirjek tapylar. Akylja bol. Mähri, sene geldik mi ýadardy etmäge? Dogry aýtjaň Leyli, gelin synagymyza taýýarlanaly. Inhaşet programa ýerler. Şeýdiben fail açylýar. Açylanan soň şeýdip işledi bermeli. Bu näme Wefa? Bu bolsaýdymlar. Oňa girmek üçin näşeýdiler Mähri? Düşünüňdämi? Wefa, maňa döwreçek diýdiňe. Anna işlet. Indi näme etmeli? Näşeýdip fail açmalylar işledi bermeli. Gyýlar, näme kompýuter öwrenýäňmi? Wefajan, oglum, hança açely? Häzir bar ýasaja. Ýürüň. Ana şunu şeýerine getirýär. Şeýdiben kompýuter açýar. Salam, ýagdaýlaryňyz goýmy? Hany göreli? Jeren Batyryny şu neçe çağa dünýäni? Şugul 17 çağa dowrly. Olardan 2-si ikem, 1-em 3-em. Ikem diýmen ekizler diýelmeli. Kanýyorum. Salam. Salam. Goňy ýagdaýlaňyz? Ýaxşy. Ine şeýenjamlar bilen çağan ähli ösüşini syýynlap, seljerip, gözüçlükde saklap bolýar. Ýürüň. Jerenjan bagşla meni. Aýdýan ýokdy Maral. Häzir çaý içer. Hani tut käsäni? Alın, çekinmeğde için. Çekinmeğde tüycü kökü dönem alsanız lan. Upacan, Tomuska deyin jarşında men seni mamang babaň ýanyna uğradaýyn. Wepa, o näkil gow hevle dersiň. Hawa. Ay bolýalaýjy. Men owa gitmäýinle. Seni gaçyp görasym geler. Olsaňam Leylini, Mährin küsar. Wah, görýän bolen seni Mähri bilen bir mündam aýrar ýaly. Inne Leyle moşully. Ay borla, meňem ýüregim osar. Ejeme bir jaňa deýin. Bolýa gyzym. Ece, sen işten geldinmi? Bizi Wepalarda. Yok, Wepanyň ejesi bizi naharlady. Ece, ýadadyňmy? Çağa köp dogurlymy? Mähri goýma dur, ejeň bilen gürleşeýin. Ece, dur, Leyli sen bilen gürleşjek diýe. Alo, Maral eje. Ejem çağa dogurlayan öýdem ýa siziň bilen aýtdymy?
He, şöyle mi? Biz o näzir barar. Bolya sağ olun. Bolya, sağ olun. Mehri öýe gaýdaýyl. Bolya, ýür. Ece, men gıylary guradaýyn. Bolya, ýöne gaty gijag almagyn. Bolya. Sağ olun. Maral ece. Çağı doğrulayan öy. Bu ne molluğu? Şo telefon belgisi bilen denek göreyin. İdil özde. İnnimin nämesin ki? Jaň edip göreyin. Yok. Jaň etmeyin. Jaň edeyin. Belkem bir ýen bilýändir Maral. Alo. Alo. Maralcan, bu senmi? Hawa. Sen kim? Men şol tausturdywa da. Kim? Şey diýsene. Niye gelýärdiň? Oğlum ullu kanca bolmy? Maralcan, sen hiç zatdan haberin ýokmy? Ýok. Mehriň ýanyna barýan ýopajanma. Maral. Bundan çıktı o diýsene. Taus. Sen maňa telefon belgen goý. Otuzaltı, 27, 26. Men bir özümdir sen. Soň görüşürüz. Bolya. Boyuma döneyin balam. Ullukan yiğit bolupsun.
Geldin Mehrijan, alam. Salam. Wepa saman geldinmi? Oo. Uçuşun goýuşdymy? Gülýaly. Mehrijan, men ilkinji uçuşum juda şowul boldy. Özümiň ilkinji uçuşumyň dela bolanlygyna diýsen buýsan ýa. Seninni tutuş dünýäni görüp başlardyň Wepa. Nefis bolsa, Mehrijan saňa da görkezler. Biziň uçurlarymyz dünýäniň çar künjegini tutýarlar. Ýogsa da Mehrimetinden bir zat sorajakdym. Näme sorajakdyň Wepa? Sora ber. Mehir maralajamyň ýagdaýlary gowmy? Delide men mehmanhanada ýatyrka maralajamyň düşme ýüripdir. Qataradalar. Wepa, sen hakykaty düşde görýän olaýma? Dün akşam gannatsy ýokarlaryna inni gowy. Gowursa bolýala. Ýörenni maralajam soramaga barar. Assalamu alaikum Gurbana. Geldiňizmi? Wepa, sınıftaşymyz Murat bara. Owo. Olar duňa ýetip otly sürýänçi bolupdyr. Ol meni öz otlysyna da mindirdi. Murat sözümde tapylypdyr o. Serdar da gynam görýän Mehri. Mene eýlek uçup hiç birini görmem bilem o. Ýogsa da düýün işden elýäkä, men kaptalymda bir gara Mercedes durdy. Oň içine sersem, Serdar gapyny açyp ýylgyryp otýar. O meni öýeçe nuratdy. Men oňa sen del alçylyň aýtdym. Mene Mehri bir hil leyli nuratym belli. Ilke men okuwda boldum. Innem ol okuwda. Ýogsa da maňa Leyli internet boýunça hat uğratdy. Ol şu nertir gelip işe başlajagyny aýdypdyr. Tügeleme. Wah huşumdan çykaýypdyr. Mehrijan, men saňa sowgat getirdim ha. Ine al. Nefir etsin. Kolkma da açıver. Göňülme yaradymy? Owadan zat. Sen maňa muny gözlegmesin niýballyňmy? Özüňe näme üçin almadym? Men haçanla ikinji çorman bolup işe başlamda, maralaja men penjegime anha şunu kıp berdi. Men muny hiç ýandan aýramam. Wepa, bugün akşam meni Murat çatyra çağırýar. Seni biz bilen gideýler. Arkaýyn öýüňiz bilejek giderim. Men arkyp bolaýmaýyn Mehrijan. Ay ýigit gürledi o. Haçan sen meň ýanymda artyk bolupdyň. Biz bilen gideýler Wepa. Togry aýtsam Mehrijan arkaýyn giderim. Men biraz ýada bolar. Sen ýada bolsaň, ilk seni öýüňe düşürip, soň men gideýin Wepa. Ha, sena oňardyň o meni. Tüýs hassetdiň o. Maralajem sorap soň öýe bararna. Maralajem ýoksa menden gaty görer. Bolýa hawalagan. Ece sen öýdemi? Geldiňmi gyýdym? Oy, Wepajan senem geldiň oglum. Assalamu alaikum. Salam gurgunmyň. Haçan sapardan geldiň? Maralaja edil şu wagt aeroportdan gelip durşum. Ece sen akşam Wepaň düýşüne giripdiň. Hindistana dagy derrew bark gelýän o. Mehrijan, men sen işiňe jaň edip, eliňe jaň edip hiç tapy bilmedim gyýdym. Eliňe sen öçürüp goýupsyň öýdýän.
Hawa. Alada goýan gyýdym. Ala dederýal men çağajyk däle. İşe baramda öçürpdim. Soňam ýadymdan çykypdyr. Ynha şöwlem öçük. Wah, beýtmelläle gyýdym. Maralaje, ine alın. Şu size Hindistandan sowgat. Oy paçan, näme gerekdi? Teň özüň sagmany geldin, şo maňa sowgada. Sag bol oğlum, Taňry ýarkasyn. Maralaje, size näme boldy? Azrak kan batışym ýetdir. Derman içdim oli, düzelli duruverdi.